Salam meni hormatly adamlar. Garaşdyk wagty tarap ýurdumyzdaky täzelikler kimim habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Garaşdyk hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiziň parasatly ýolbaşlygyna alyp berilen işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ruhuny laýyk ýöreligleri bilen üstünlikleri başlanýar. Bu şeýledeni hepden dowamyny wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 10 Awgustda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow ýurdumyň munaýatynyň hemem Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly wideo aratnaşy arkaly iş masalyny geçirdi. Masalada sebäpleri hemem paýtagtymyzda durmuş ykdysatyny ösürmek maksatnamatyny amala aşyrmak, möhümlerini owagyjylyk işlerini geçirmek, şeýle-de öňde boljak bayramçylyklary we şanly wakalara taýýarlyk görmek bilen bagly meseleler ara alınıp masada aşyrly. Hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow käbir desgaran guruluşy işleriniň haýal alınıp barlyanyna nägilelik bildirip, Aşgabat şäheriniň häkiminden işleň depkinlerini güýçlendirmek talap etdi. Şeýle-de döwlet başçymyzy ýanygyň hukuklygynyň üçin edilmegine aýratyn üns bermek tapşyrdy. Hormatly prezident bu Türkmenistanyň hemişelik bir tarap bolan şanly 25 ýyla münasibetli ýakyn wagtda ulanylmagy berilmegi meýilleşdirilen desgalarda guruluşyň barşyna hemem ýanygyň hukuklygynyň üçin edilmegine güdäwçiligiň güýçlendirmeginiň günüň möhüm talabydyny bellädi. Milli liderimiz owatyna toplumyny öňde goýan wezipeleň öz wagtyny çözülmegine ümit çekip, buğday ekşini guramaçylykly, agresiýnik kadalara laýyklykda geçirmegiň möhümdigini bellädi. Şunun bilen baglykda ekin meýdanlaryna ýerler sürmek hemem tekillemek boýunça işleri öz wagtyny hemem ýokary hili geçirmek, daýhanlary ýokary hili tohum hemem suw bilen üçnetmek, zerur çeýnikalary ekiş möhümine taýýarlamak möhümdir. Hormatly prezident we paýta ýygyny möhümine taýýarlyk görmek bilen bagly meseleler barada durup geçmek bilen hasly ýygnamakda ulanyljak çeýnikalary, enjamlary, paýta ýygyjy kombaýnlary, paýta arasalaýjy kärhanlary hemem hasly kabul edýän harmanhanalary möhüme taýýarlamak işlerini esasy wezipeleň hataryna kesipdirdi. Şeýle-de güýzlük ýer almasyny, göýek we beýleki owagyjylyk ekinlerini ekmek boýunça zerur çäreler görmek, welaýatyň maliýe idaralarynyň ýetişdirilen hasyl üçin kärinçler bilen özara hasaplaşyklary geçirmäge taýýarlygyny barlamak tapşyryldy. Şunun bilen birlikde güýz pasynyň ýakynlaşmagy bilen ýyladyş möhümine taýýarlyk görmek, hemem mektepleň çağlar baglarynyň şeýle-de ýaşaý şaýlarynyň ýyladyş urgamlaryny abadlamak boýunça zerur işler geçirmek barada aladet merlip hormatly prezident bellädi. 10 Awgustda Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyň ýaraly işleriniň belen serkerde başlady. Goşun generali Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly wideo aratnaşy arkaly döwlet hukuklyk kengeşiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisin gün tertibine harby hukuk goraýjy daralaryň şuýryň 7 aýyna ýerine ýetiren işleriniň jemleri hemem döwletimizde hukuklyk we parahatçylygy üpçün etmek, bu düzümleň maddi üpçünçilik bünýadyny mundan belägem puturlandyrmak hemem alyp barýan işlerini kämilleşdirmek meseleleri girdirildi. Döwlet hukuklyk kengeşiniň mejlisiniň başynda harby hukuk goraýjy daralarynyň ýolbaşlary degişli hasabatlar berdiler. Hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow hasabat dinläp ýurdumyň diňe gorun şikayetine eýwuran harby doktrinasynyň şäherlerini amala aşyrylýan düýpli özgörtmeleň ileri tutulýan urlarynyň biriniň ministrligiň işini döwrüň talaplaryna laýyk gurmakdan ibaratdygyny atady. Milli liderimiz şunu goşundyň ähli düzümleriniň maddi enjamlaryň bünýadyny hasam döwrü aplaşdyrmagyň möhüm talapdan aýdyp, bu meseleni hemişe üns merkezine saklamagy tapşyrdy. Milli liderimiz şeýle-de edil watanymyzyň mukaddes garaşdygynyň nowatdaky tenete münasibetli guruljak harby ýürüşiň ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmegi tapşyrdy. Milli liderimiz İçeri işler ministrliginiň ýurdumyzda jemgyçilik düzgün tertibine hemem kanunçylygy üpçün etmegi, dürli hukuk bolanmalarynyň öňüne almagy gönükdirilen işlerini esasy ugrar hökmüne kesietlep, ministra anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezident we ähli döwlet idaralarynyň şol sanda İçeri işler ministrliginiň işleriniň netijelerini ýokalandyrmak üçin maglumat tehnologiýalarynyň giňden ornaşdyrylmagynyň döwrüň möhüm talaplarynyň biri bolup durýanyny bellep, düzümüň ýolbaşçysyna degişli tapşyryklar berdi. Ýurdumyň ýaraly işleriniň belen serkerde başlaýy Gurbanoğlu Berdimuhammedow garaşyk hemişelik bir tarap watanymyň serketläriniň goňşy hemem beýleki döwletler bilen dowasykly gatnaşyklaryň bünýady bolup, içeri we daşary syýasatymyzyň dawarlanmagynyň nişany hökmüne çykyş etmeligini bellädi. Döwlet başçymyzy kadiýet idaralarynyň işiniň mundan belägem kämilleşdirmeginiň, olary bilen kadylaň awraýynyň hemde kadiýet iş ýürüdülüşiniň hiliniň ýokarlandyrmagyny gönükdirilendigini bellädi.
Bedaranyň esasy wezipeti bolan Türkmenistanyň hukuklarynyň hem kanuny behbitleriniň goraglygy dol derejede üçin edilmeler diýip hormatly prezident bada Gurbanoğlu Berdimuhammedow aýtdy. Hormatly prezident bada prokuratura idaralarynyň işiniň döwletimiziň hem jemgyýetimiziň ähli urganlaryny kanunyň rüstemlerini üçin edilmegine gönükdirlerini aýdyp, bedaranyň işgärleriniň kadalaşdyrjy hukuklamalarynın ýerine ýetirilişine bir gözegçiligi amal aşyrmak bilen öz üstlerine ýüklenen borçlary munasyp derejede ýerine ýetirmeliklerini bellädi. Hormatly prezident bada Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işiniň konstitusiýon guruluşyň hem çäk bütünlüğiniň gorulyp saklanmagyna gönükdirilmelerini bellädi. Hormatly prezident bada Gurbanoğlu Berdimuhammedow dürli howplary hemde häzirki döwrüň wöhümlerine garşy görüşi ileri tutulýan urlan hataryna kesetlep, edaran işgärler düzümini berkitmegi öňde barjy tehnologiýalary işiň ulanmagy tapşyrdy. Esasy kanunymyzda adamzadyň iň gowy gadananlary hem häzirki zaman halkara tejribesi hasaba alınıp, ýurdumyzyň şuň hem geljeki ösüşiniň möhüm we ileri tutulýan urlary öz beýan tapmalar diýip hormatly prezident bellädi. Şunun bilen baglykda amala aşyrylýan özgertmeleň düýp mazmuny hemde ähmiýetiniň giň jemgyýetçilige ýetirilmegi ilkinji nowatdaky wezipeleň biridir diýip hormatly prezident aýtdy. Milli liderimiz öňde barjy halkara tejribesiniň hemde häzirki zaman tehnologiýalarynyň sanly urgamyň gullugyň ähli düzümlerini ornaşdyrmagynyň möhümdigini aýtdy. Diýarymyzyň gümrük serhediniň üstünden haritlan hemde ulugy serişleriniň geçirilmeginiň tertibiniň berja edilmegine aýratyn ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezident bada degişli düzgünligiň umumy qiradilen ölçeglere laýyklykda geçirilmegini hemişe gödegçilikde saklamagy tapşyrdy. Ýurdumyzyň ýarary güýçleriniň beren serkirde başly migrasiýa gullugynyň işiniň guruluş derejesine nägilerek bildirip, muňa üçin gullugyň ýolbaşdygyny duýduryş oglan etdi. Hemme gullugyň üstüne ýüklenen wezipeleň bir kimsede ýerine ýetirilmegini talap etdi. Hormatly prezident bada büýüdümiň işiniň ileri tutulýan urlaryny öňe çekip anyk tapşyryklar berdi. Milli liderimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow üstünlikli amal aşyrylýan gorunuş käsitli harby doktrinanyň diýarmyzda parahaçylyk hem asuda durmuşyň ygtybarly kepiri bolup durýanyny bellädi. Watanymyzyň mukaddes çäklerini huşkar goraýan harby ulukçylygyň eserdenligini netijesinde türkmen halkynyň dörejlikli zähmeti üçin ähli şertler döredilýär. Harby gulluqçylar hem olaň maşgala agdary barda hemişe aladylýar. Olaň hali ýagdaýyny ýokurlandyrmak, ýaşaýyşdyrma şertlerine hasam gowranyrmak, oňat diň jarmaklary, ihlasy zähmet çekip watana halal gullugy diýip, uly üstünlikleri gadanmaklar üçin ähli şertleri döretmek boýunça uly işler durmuşa geçirilýär. Döwletimizde geljekde de bu urdaky işleri dowam eder diýip hormatly prezident bellädi. Mejliste şeride beýleki meselelere şolsany guramaçylyk meselelerine garaly. Ular boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow mejlisi jemläp, Türkmenistanyň alparýany parahaçylyk söýjüligi puty erýän insan perwer siýasatyna laýykly kabul edilen gorunuş käsitli harby doktrinanyň esasynda harby hukuk gorajdarlaryň maddi enjamlaryň binýadynyň ýetiderli berkitilýänini bellädi. 14 awgustda hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly video aratnaşy arkaly video maksat görnüşini şuýlan 7 aýynda hökümet tarapyndan ýerine ýetirilen işleň jemlerine bagşlanan ministrler komitetining mejlisine geçirdi. Onu degişli hasabatlar dinlendi. Şeýle-de ýurdumyzda mundan belägem durmuş ykdysadyny öňsürmegiň meseleleri ara alyp maksat aşyldy. Mejlis gatnaşyjylary ýerine ýetirilen işler barada hasabat berdiler. 2020-nji ýylyň ýanwar-iýul aýlarynyň jemleri boýunça milli ykdysadyň makro ykdysady görkezleri ähli puduklaryň durnukly ösýäniňe şaýatlyk diýip. Şu ýylyň 7 aýyna jemi çerköwnüň ösüşi 5,17 götürme barabar boldy. Geçen ýylyň degişli döwrüň deňeşdirlerine jemi önürlen önümi 4,14 götürme ýokarany. Hormatly prezident ýurdumyzyň maliýe ykdysady toplumynyň düzüminiň işini döwrüň tarabyna laýyk derejede kämilleşdirmek boýunça alınıp barlayan işlere nägilelik bildirdi. Milli liderimiň belleşi alyp pudoklar boýunça kabul edilen döwlet maksatnamalaryň talaba laýyk durmuşa geçirişine güdäwçilik işleri güýçlendirilmelidir. Milli liderimiň pudoklary ösürmek meýilnamalary boýunça döwlet maksatnamalarynyň durmuşa geçirişine ýeterlik derejede güdäwçilik edilmeýänine aýratyn ünsü çekdi hem bu wagtda degişli tapşyryklar berdi. Hormatly prezident Newtral toplumynyň öňüne durýan möhüm wezipeleri ünsü çekip degişli düzümleň işini talaba laýyk guramak, innovasiýon tehnologiýalary sany ulgamy ornaşdyrmak bilen baglanşykly wezipeleri üstünlikli çözmek üçin zerur çäreleri görmek boýunça birnäçe tapşyryklar berdi. Milli liderimiň belleşýäri ýurdumyzda ägürt uly çygmar serişlerini eýeder. Döwlet başlygynda çygmary gaýtadan işlemek boýunça täze zawodlary gurmagyň zerurdygyny öňe çekip, bu wagtda degişli işlerini geçirmeligini, ozal bar bolan kärhanalary döwür waplaşdyrmak, gaýtadan enjamlaşdyrmak meselelerini möhüm ähmiýet berilmelerini bellädi. Şol wagtyň özünde döwür wap kärhanalarda işlemek üçin ýokary hünärli işgärleriň taýýarlanmagy, olaň hünär derejesiniň ýokarlanmagy zerurdur. Milli liderimizde Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaýdaçylygynyň gurulşyny çartlandyrmak barada degişli tapşyryklar berdi.
Hormatly prezident bu yurdumyzda geomaglumatlar merkezinde öğretmek, şäherlerde sanly ulgamy ornaşmak işlerine girişmegin zerurdygyny öňsüçekdi. Milli liderimiziň belleşýäri beýişe paýtatymyzda aşgabat şäherinden başlamak gerek. Inженер ulgamlary, binalar hememe yer börekleri sanlaşdyrylmaly. Şäheriň 3-den nusgasyny döretmek boýunça işler alınıp barylmaly. Geomaglumatlar merkeziniň döredilmegi inженер ulgamlaryna düşýän agramy kefetlemege mümkinçilik berer. Şäher uruluşy işlerini çaklamaga hememe modelleşdirmäge, boş yer börekleriniň mühim binýadan döretmäge ýardym eder diýip döwlet başçymyzy sözüne dowam etdi. Muňa şeýlede yer böreklerini aýaly peýdalanmakda, olaň maktada laýyklanylmaýanyny ýüze çykarmakda, hememe beýleki işler geçirmäge şert töredir diýip hormatly prezident we vice-premieri bu urda zerur çäreleri görmegi tapşyrdy. Hormatly prezident we iraty halkyň sarp edýän harytlary, ilkinji nowbatda ady günler bilen üçletmek meselesini her güni bir gödöşlükde saklamagy tapşyrdy. Zerur bolan ýagdaýda goşmaça çäreler görmek gerek diýip hormatly prezident aýtdy. Hemem bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Milli liderimiz senagatçylar we telekeşer birleşmesine gyýtgy wagtyň içinde daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orun tutýan önümleri özümizde önürýän kiçik we orta hemem ýeri telekeçilik kärhanalaryny gurmagyň, hemem gurmagyň maksatnamasyny işläp taýýarlamagy, hemem hödürlemäge tapşyryp bu çäreleň ilkinji nowbatda ýurdumyzda täze iş orunlaryny döretmäge, telekeçilik hemem raýatlaryň häzirki iş ýerlerini saklap galmagy mümkinçilik berjekdigini aýtdy. Hormatly prezident bu ýurdumyzda gurulýan desgalan ýagdaýyny seljermek, hemem şolarda işleň marşyna gödäwçiligi üçindirmek barada bir neçe anyk tapşyryklar berdi. Milli liderimiz dünýä ykdysadyna bolup geçýän ýagdaýlar bilen baglykda ähli meýilleşdirilen desgalan guruluşyny gaýtadan seretmek, şunu dünýä ýaşaýyş durmuş maksatly desgalary gurmagyň ileri tuturmagynyň möhümdigini öňsüçekdi. Hormatly prezident bu geljek 2021-nji ýyl üçin guruluşyk maksatnamasyna düzüş ýerdip, maýy goýun maksatnamasyny taýýarlamagy taşyrdy. Hemde şunuň bilen baglykda guruluşyk senagatyny ösürmäge uly üns berilmelerini beledi. Milli liderimiz guruluşyk toplumynyň talaplaryny doly üçindirýäli ähli önümçilik kuwatlarynyň sadaşykly ösürilmegini atady. Döwlet başçymyz guruluşyk we senagat pudoklaryna köprek maýy goýunlaryny çekmegiň möhümdigini öňsüçekip, bu ýagdaýlary seljermek hemem degişli netije çykarmak talap etdi. Ýurdumyzda ýokunç keselen ýaýramagynyň öňlenmek maksady bilen milli liderimiz howanyň düzümine bar bolan ziýanly tuzançyklaryň, şeýlede ýokunç keselen ýaýramagynyň öňlenmegi günüklerden çärelen netijeli häsiýete eýe bolmagy uğruna zerur taýyarlar etmek tapşyrdy. Hormatly prezident we paýta ýygyny möhüminiň ýakynlaşyp gelýänini hemem oňa ýokary derejede taýýarlyk görmeligini beledi. Hemem bu wagtda anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başçymyz içerki bazarlaryň özümizde önürleýän önümler bilen dol üçinedilmelerini belep, yer alman gök we bakça şeride beýleki owu hojalyk ekinleriniň ekilýän meýdany artyrmak barada degişli görkezmeler berdi. Zähmet önürjüligini ýokulanyp pudogyň durnukly ötüşini üpçünetmek maksady bilen owu senagat toplumyna elektron durunuş ulgamyny ornaşdyrmak işlerini çaltandyrmak zerurdur. Hormatly prezident bu Türkmenistany 2021-nji ýylda buğdaýyň boluq hasylyny önürmek hakyndaky karara gol çekip ony elektron resminama durunşy ulgamy arkaly berdi. Hemem bu wagtda öňdürýän wezipeleri ýerine ýetirmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezident bu täze okuw ýylyna taýýarlanan barşyny hemişe bir gödäwçilikde saklamak barada anyk tapşyryklar berdi. 12 ýyllyk umumy orta bilime geçmeň konsepsiýasyna laýyklykda bir neçe möhüm çäreleri gözeňde tutuldy. Şunun bilen baglykda milli liderimiz çağıran daşary ýurtlaryny kämil öwrenmek üçin sanly ulgamyň mümkinçiliginden doly peýdalanmalygyny öňsüçekdi. Döwlet başçymyz ýaşaň mektep ýyllaryny başlap dürli tejribe konstruktorçylyk köplaryny ösürmek, bulara laýyk gelýän sapaklaryň giňeldirip okudylmagyny gurmak üçin netijeli çäreleri görülmeligini beledi. Orta mekteplerde teknik hemem texnologik uğurlu sınıfları açmak boýunça zerur işlerini geçirmelerini atady. Watanymyzy senagat taýdany ösen döwleti öwürmegi öz öňümizde maksat edip goýduk. Şunun bilen baglykda sanly ykdysady geçilýän häzirki döwürde ýurdumyzyň ýokary okuw mekteplaryny puwduklar üçin ören zerur bolan programmaçylary, inženerler hemem texnologlary taýýarlamak meselesine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezident aýtdy. Döwlet başçymyz şeýlede ziýansızlanyş terişlerini çekmek boýunça işleň netijelerini ýoklanmak üçin tebii ýagdaýlaryň ziýany täsirini öňlenmek, hemem howply ýokunçlara garşy görüşmek maksady bilen almy barlyk işleriniň geçirilmegini dowam etmek tapşyrdy. Hormatly prezident bu medeniýet ulgamy hemem köpçüliklerini habar beriş terişleri üçin münasip başarjyň işgärler taýýarlamagyň wajyp dogany beledi.
Hormatly prezident bu jurnalist gowrumynyň işiniň hilini ýokulanmagyň, telewizionyanyň mümkinçiliklerini artyryp, ýaýlymyň programmalarynyň hilini gowranmagyň, şeýle-de teleraziýalarda goýberlen habarlaryň täzeçe, täsirli görnüşlerini tapmagyň zerurlygyny aýtdy. Milli ýygrymyda ykdysadyýetmede sany ulgamy ornaşmak boýunça düşündiriş işlerini giňden geçirmek barada degişli tapşyryklar berdi. Hormatly prezident bayramçylyk konsertlaryny şuň kunyň ýagdaýyna görä geçirmek babata degişli teklipleri taýýarlamak barada görkezme berdi. Hormatly prezident häzirki döwürde milli telewizionyanyň işini döwrüň talabyna laýyk derejede üýtgedip bolmak meseleleriniň wajyp ony üns çekip, büýüdümiň maddi enjamlaryň bünýadynyň ýygyderli berkitilýäniňi berdi. Döwlet başlymada telewizionyanyň işini kämilleşdirmek maksady bilen zerur bolan enjamlary satyn almak hakyndaky karary gol çekip, ony elektron ritminama duranşylygy arkaly iýerdi. Hemem ondan gelip çykýan wüdepleňe durmuşa geçirişini bir gödöşlükde taklamagy üpçün etmek barada anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezident dünýäde emelegilen ýagdaý hemem bolup geçen wakalary hemişe üns merkezine saklamagy tapşyrdy. Şeýle-de döwlet başlymada dürli halkary çäherlerini geçirmek hemem olary Türkmenistanyň gatnaşmagyny üpçün etmek boýunça degişli teklipleri taýýarlamak hemem hödürlemek tapşyrdy. Hormatly prezident milli parlamentiň ýol başlygyna hemem vice-premierlere ýüzlenip, ýurdumyň konstitusiýasyny kämilleşdirmek boýunça konstitusiýon toparyň mejlisine geçirmäge taýýarlyk görmek meselesine üns çekdi. Bu mejlisi 19 awgustda geçirmek güdümli tutulýar. Hormatly prezident ministrler kabinetiniň agzalaryny ýüzlenip, ýurdumyzda şu ýylyň 7 aýyna alınıp barlan işleň netijeleriniň koronavirus ýokunjunyň ýaýramagy hemem oňy dünýä ykdysadyýetyna ýetirýän täsiri sebäpli emelegilene daşary ýagdaýlara garamadan garaşy döwletimiziň kabul edilen maksatnamalaryna laýykly üsmegini dowam edýäniňi ýatydy. Hasabat döwründe jemi içerkönümiň ösüşi 517 götürmeli. Ýurdumyzda ýersenagat kemem durmuş maksatly desgalan gurulşy dowam edýär. Şoň hatarna täze şäherçileri ýaşaýyş şaýlaryny, dynja şuwe saglyk merkezlerini, mekteplerdir şaýlar barlaryny hemde ençeme beýleki desgalary görkezmek bolar. Milli ýygrymyda ýylyň ahyryna çenli birnäçe möhüm şäherler, ýagny 31-nji awgustda hemem 1-nji sentýabrda täze okuw ýylynyň başlanmagy bilen bagly şäherler geçiriljekdigini üns çekip, sentýabr aýyna halk maslahatynyň mejlisine geçiriljekdigini, hemem ýurdumyzyň baş bayramynyň, garaşçylyk bayramynyň dekabr aýyna bolsa, bir taraplardan şanly 25 ýyllyk ýubileyiniň belenip geçiriljekdigini habar berdi. Bu arada aýtmak bilen hormatly prezident bu çäherleň ählisini ýokary derejede geçirmek üçin o taýýarlyk görmek tapşyrdy. Mejlisiň dowamyna döwlet turmuşyna degişli başga da birnäçe meseleler garaly. Şolar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hepden möhüm wakalary hormatly prezident bilen ýurt bählikli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokary depkinlerde ösýänini äşkar etdi. Ýurdumyzda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne telekeçilik ulgamy milli ykdysadyýetimiziň möhüm bölегine öwrüldi. Soňky ýyllarda bu ulgamyň barha işçiňleşmegi netijesinde telekeçilik işilen meşgul bolan raýatlaryň sany ýyl saýyn köpelip, ýylatyň günlük sarp edýän azyk önümleriniň önülüşiniň möçürem barha artýar. Munyň özi bolsa Ahali welaýatynyň Bäherden etrawyna ýerleşýän parasatly daýhan hojulugyna alyp barilen işleň mysalyna da aýdym görünýär. Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň Mürçe daýhan birleşiginiň çäginde ýerleşýän Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan parasatly daýhan hojulugy hem soňky ýyllarda iş ümzügi barha ilerleýän karhanalarynyň biridir. Bu daýhan hojulugynyň garamagyna hereket edýän önümçilik bölümlerine häzirki wagtda ila tarapyndan köp isleg edilen azyk önümlerinden arasynyň agyz suwunyň, pomidor goýultmasynyň, ümmejin, pomidoryň we hyýaryň, ajy urçyň durly görnüşlerini öndürmek ýoly goýulan. Parasatly daýhan hojulugyny ilatyň köp sarp edýän önümlerinden pomidor goýultmasynyň 350, 480, 800 gramlyk we 4 kilogramlyk agramnaky görnüşleri taýýarlanyp, olar çüýşe gaplaryna gaplanýar. Bir günüň dowamyny ortaça 60 tonna pomidor goýultmasyny öndürýän bu hojulugyň önümleri gün saýyn geçişini harytlary öwrülýär. Bu ýerde ummagyň ajy hem süýji görnüşler öndürilip, bu önümleriň 20, 265 we 480 gramlyk görnüşleri ýürüýte aljylara ýetirilýär. Daýhan hojulugyna her günü ortaça 2 tonna ajy we süýji ummaç öndürilip, olar ilatymyzyň isleg edilen önümleriniň hataryna özlerini orun tapdylar. Bu kärhanada ajy burçyň, pomidor şeýresine goşulan görnüşni, şeýle-de hyýaryň, pomidoryň we durly meweleriň şeýrelerini öndürmekligim ýoly goýuldy. Daýhan hojulugyna arasalanan agyz suwunyň 0,5, 1,5 we 5 litrlik gaplara gaplanan görnüşlerim iýleşdirmizin bu babatdaky islegini kanagatlandyrmagy uly ýardam edýär.
Bu yerde her günü 10 tonna arasalanan ağız suwy ýürüte gaplara gaplanýar. Hojulukda gaplanylýan ağız suwlaryny esasan Mürçe daýhan birleşiginiň çägindäki dik guýlaryň suwundan peýdalanylýar. Parasatly daýhan hojulugyny öňürleýän önümler noş haryt nyşany bilen adygyp, olarda ähli önümçilik işleri awtomatik usulla dolanyrylýar. Kärhanada döwrüwap enjamlaşdyrylan hil barlahhanasy, amma bu ýerde zähmet çeken hunermenler kärhanada öňürleýän önümleriň ýokary hil derejesinde bolmagyna ören jogapkärli çemeleşýärler. Kärhanada öňürleýän önümler ýurdumyzyň ähli welaýatlarynyň, şoň ýaly paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň sarp edijilerine ugradylýar. Geljekde bu ýerde azyk önümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligini ýola goýmagam gözüňde tutulýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalary bilen türkmen daýhanlaryny eni toprakdan bol hasyl almakda en gowy şertler we mümkinçilikler döredilýär. Gaýratly daýhanlarymyz üçin döredilýän bu şertler edilýän aladalar bugun kun öz aýdyň netijelerini berýär. Bu gurda esasen bagçaçy daýhanlarymyzyň zähmeti aýratyn bellerliklidir. Ýurdumyzyň Lewap welaýatynyň daýhanlarym gawunlar garpyz ýaly bagça önümlerini ýetişdirmekde zähmet çekýärler. Öňden görjülükli siýasat bilen döwletli başlanýşlara badylga berýän ýurt başlarymyzyň halkymyzy özümiziň bereketli türkmen topragymyzy ýetişdirilýän bagça önümleri bilen öpçün etmek wagtynda öňde goýan wezipesi Lewaply bagdaýhanlar tarapyndan uly ahlasly zähmet bilen durmuşa geçirilip gelýär. Diýerimizde bagdaýhanlaryň zähmet çekmegi halal zähmetten bereket tapmak üçin döredilen şertler bolsa, olaň alyp barýan işleriniň hasam netijeli sepetleri beslenmegine ýardam berýär. Lewaply bagçaçylar eni topraga ihlas siňdirip, şu ýylam dürli bagça önümleriniň esasan bolsa gawunlar garpyzlaň bol hasylyny kemale ýetirdiler. Welaýatyň döwletli halaç saýat etraplarynyň usat bagdaýhanlarynyň bol hasyly duran bagça meýdanlaryny sinlanyňda da çeksiz daýhan ihlasynyň bereketi beslenýänini aýdynlygy bilen görmek bolýar. Melim bolşýaly bereketli türkmen topragymyzda bitýän bu beheşde nygmatlar datly süýji tagamy we ýokumlylygy bilen şeýlede insan saglygyna oňuly täsiri we tomsyň ysy günlerine suwsuzlygy ganarja häsiýeti bilen äşgärdir. Şoň kunny ýurdumyzda döredilýän çeksiz mümkinçilikler bagdaýhanlary hasam ahlasly zähmeti ruhlandyrýar. Olar ata-babalaryňyzdan gelýän bagçaçylyk hüneriniň inçe tärilerini usatlyk bilen dowam edip, gawunlaň we garpyzlaň esasan ilhalary görnüşlerini seçip alyp, ýer we aralyk şeýlede giç bişýän görnüşlerini tapgyrlaryny ýetişdirip gelýärler. Ýokary hasyl almakda ilmiň gazananlaryndan netijeli peýdalanýarlar. Bagçaçy bagdaýhanlar tejribelerini hasam taplamak bilen hasyly ýer geçişdirmek, suw tagşetli peýdalanmak ýaly usullary önümçiligi ýygdyrly ornaşdyrýarlar. Şoň kunna olaň ýetişdirýän önümlerinden gawunlaň esasy gulawy we harman, ýer we şerzamça akmaral ýaly görnüşleri, şeýlede garpyzlaň jyhun ak garpyz ýaly ýene-de birnäçe görnüşleri halkyň uly isleginden peýdalanýar. Welaýatyň çägine ýetişdirilýän jyhunyň mele bereketli suwuny bitýän gulawy gawuny we jyhun garpyzy bolsa, diňe bir ýurdumyzda tanymaly bolman hatda onuň daşarda da giňden adygyny görnüşlerdir. Melim bolşýaly türkmen gawunlary ýokary süýjüligi bilen daşar ýurtlarda da giňden aýan bolmak bilen halkara derejesine geçirilýän sergilerde gözden geçirişlerde de altyn kümüş medallary we ýürüti diplomlary münasip bolup gelýärler. Bolsa hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň bagdaýhanlaryna berýän çeksiz gollawlary bilen türkmen gawunynyň adabraýynyň öňküden has belende galýanyny we halal zähmetiň uly adabraýy eýolýanyny aýdyn görkezýär. Umuman häzirki döwürde Lewap welaýatynyň bagçaçylyk meýdanlaryna ýetişdirilen bol hasyly öz wagtynda ýygnap terligine halka ýetirmek işleri gyzgylanyny depkinne we ýygdyrly dowam etdirilýär. Ter hasyly Lewap welaýatynyň meýwe we hujuluk senagat birleşigine tapşyrylyp, ol ýerden bolsa bazarlary we beýleki sowda nokatlaryny köpçüliklerini gurulýar we elýeter bahadan ilata hödürlenýär. Ahlasly zähmetten bereket tapýan Lewaply bagçaçylar geljekde de ilata durly görnüşli ter bagça önümleri bilen ýygdyrly öpçün etmekde ähli tagallalary edýärler. Olar diýerimizde bagdaýhanlar üçin ähli mümkinçilikleri we amatly şertleri döredip berýän gahrman arkadamyza alkyşlaryny we hoşallyklaryny beýan edýärler.
Hormatly prezidentimiz berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüni şöhratly taryhymyzda halkymyzyň döreden milli gymmatlyklaryny ösdürmekligi, tawa gelýän ustaçylyk, senetçilik ýaly kesipkärlerini münasip dowam etdirmekligi giň ýol açdy. Munyň özi ekrançylykda, günnelik durmuşda ulanylýan dörli iş, zähmet gurallaryny, senetçilik önümlerini önürýän hususy telekeçileri hasam dörejülükli işlemekligi ruhlandyrdy. Berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwründen hormatly prezidentimizden taýsyz tagallalar netijesinde şöhratly taryhymyzy we milli medeni mirasymyzy öwrenmekde. Maddi we milli gymmatlyklarymyzy ösüp gelýän ýaş nesillerimize ýetirmekde uly işler amala aşyrylýar. Gahryman arkadamyzyň döredip berýän şeýle mümkinçilikleri, asyrly başlangyçlary Balkyn welaýatynda da uly gorlugy eýe bolýar. Tariha can verip, geleceğimize şan verýän hormatly prezidentimizin milliligimizi ösdürmekdäki tagallalaryny, bu käri özlerine akwal edip saýlan eli hunärli ustalaryň durly görnüşdäki agaçlardan ýasaýan toýlaryň beze bolan sanyklarda görmek bolýar. Bu işleriň her birine türkmen halkynyň milliligi şöhlenip, olarda taryhyny canlanýar. Halkymyzyň ruhy medeni gymmatlyklarynyň biri bolan türkmen sanyklarym öz boşly ähmiýeti eýedir. Türkmen sanıklary asyrlardan asyrlar aşyp, bagtyar döwrümizde täze, has döwri wap keşpe eýe boldy. Hormatly prezidentimizden halkymyzyň eşletli durmuşy barada edýän aladalary, olaryň zähmet çekmek barada döredýän giň mümkinçilikleri, özleriniň ömürlerini sanlyk ýasamak baradaky asyrlyk käre bagş eden adamlarda uly buýsanç döredýär. Balkyn welaýatyna da uly toýlaryň bezewi bolan sanlyk ýasamakda eli hunärli halipa ustalaryň bir näçesi bolup, olar özleriniň kesipkärlerini şägirtlerine de öwredýärler. Häzirki wagtda sanlyklar türkmen toýlarynyň esasy bedewleriniň biri hökmünde öz beýany tapýar. Öz ýasaýan sanlyklardyr sowgatlyklaryna diňe bir taryhy milliliklerimize däl eýsem, häzirki zaman öwüşünlikleri bilen birlikde milliligimizi utgoşukly sadaşykda alyp barýarlar. Ustalarymyz özleriniň çekýän pek zähmetlerinden bagt tapýan, milli mirasymyzy öwrenmekde giň mümkinçilikler döredip beren arkada prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne milli gymmatlyklarymy nusgalyk ilişlerini, senetçilik, ustaçylyk hunärynyň önümlerini öwrenmek we geljek nesillere miras galanmak boýunça uly meşhur işler durmuşa geçirilýär. Munyň özi 5000 ýyllyk taryhy bolan halkymyzyň dörli döwürlerdäki ýaşaýyş durmuş derejesini öwrenmäge mümkinçilik berýär. Bu wagtda ustatlyklan ýasalan zähmet gurallarynyň öz ähmiýetini ýitirmän gelýän senetçilik işleriniň önümleri de bellenmäge degişirler. Bu önümler türkmen senetkärleriniň hünär ustatlyklaryny öwrenmäge mümkinçilik berýär. Daşary welaýatynyň Ýasypadyna itiramynyň Nowbahar Daýhan birleşiginde de atawa we gelýän ustaçylyk kärini arka-marka dowam etdirýänler bar. Bu husus telekeçileriň ustatlyklaryny ýasaýan önümlerine bazılarda halkymyz tarapyndan uly istek bildirilýär. Çünki şol ustalaryň ýasaýan piller kätmen, orakdyr beýleki gurallary ekrançylykda hasyly ösdürip ýetirmekde de, ony ýygnamakda da giňden ulanylýar. Bu zähmet gurallarynyň taýýarlanýyşynda da tapawut äşgär duýulýar. Daşagly senetkär ustalary milli däpdesturlarymyzy şunky aýratynyklar bilen baglanşdyryp we önümleriň nusgalyk görnüşlerini ösdürmegiň hötdesine gelýärler. Belli zatlaryň ýene-de biri bu ugurda halipa şägirtlik ýoluny aýratyn üstlerliýänidir. Munyň özi bu gadymy hunäriň muşdoklarynyň az däligine şaýatlygydyr. Halipalaryň we şägirtleriň sadaşlyk işleri, durly görnüşli zähmet gurallarynyň meçhurlarynyň barha artmagyny üpjünedýär. Hormatly prezidentimizin Türkmenistan beýik üpek ýolunyň ýüregi atly ajaýyp eserine ardaly hunäriň eýleri bolan türkmen ustalarynyň ellerinden çykan nepis önümleriň halkymyzyň hakyky milli gymmatlygy bolup, şu bölegli bazarlaryny bezenigi barada buýsançlandyrlyk geçilýär. Munyň özi bugun Daşary welaýatynyň owarlaryna dor şäherlerine ardaly ustaçylyk kärini münasip dowam etdirýän eller hunärli adamlaryň milli buýsançyny, öz kesipkärine bolan söýgüsini ýene däwrede gartyrýar. Şeýlelikde atawa we dowam edip gelýän gadymy ustaçylyk käri nesilden nesile geçip dowam bolýar. Eller hunärli ussat adamlar ýurdumyzda hususy telekeçilik işini ösdürmeklige döredilýän giň şertler üçin hormat prezidentimize alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly eýleşler, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa baradaky gulluk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alek eziz eýleşler. Hormatly eýleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň ýalyrak dowry dowam edýär. Mähriban adamlar, gelingen bolsa geljek hepde
Yurdumyzyň welaýetlerine hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepdeniň başynda yurdumyzyň çäli Demiraz Kunatardan çyly howa akymynyň aralaşma netijesinde diýarymyzyň Balkan we Ahal welaýetlerini atkem ýagşyň ýagmagyna, şeýle-de howanyň geceňki temperaturalarynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Hasta qiýgy. Yurdumyzyň Balkan welaýetini atkem rutly, hepdeniň başyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, atkem ýagyş ýagar, ýalarym çakmagy mümkin. Demiraz Kunagordan tili sekundda 8-13-dan 11-16 metr ýetýän şemal oňsmygyny, hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 18-23 gradusy, 29 gradusy maýyl, gündüzleri 34-39 gradus ysy, welaýetyň kenary etraplaryny 30-35 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Ahal welaýetyny atkem rutly, hepdeniň başyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, atkem ýagyş ýagar, ýalarym çakmagy mümkin. Demiraz Kunatardan tili sekundda 5-10-dan 10-15 metr ýetýän şemal oňsmygyny, hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 18-23 gradusy, 26 gradusy maýyl, gündüzleri 29-34 gradus maýyl, 38 gradusy ysy bolmagyna garaşylýar. Yurdumyzyň Mar welaýetyny atkem bulutly howa bolup, Demiraz Kunagordan tili sekundda 6-17-dan 11-16 metr ýetýän şemal oňsmygyny, hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 17-20 gradusy, 26 gradusy maýyl, gündüzleri 29-34 gradus maýyl, 38 gradusy ysy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýetyny atkem bulutly, hepdeniň başyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, Demiraz Kunagordan tili sekundda 7-12-dan 11-16 metr ýetýän şemal oňsmygyny, hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 17-20 gradusy, 27 gradusy maýyl, gündüzleri 28-30 gradus maýyl, 39 gradusy ysy bolmagyna garaşylýar. Yurdumyzyň Daşagaty welaýetyny atkem bulutly, hepdeniň başyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, Demiraz Kunatardan tili sekundda 6-17-dan 10-15 metr ýetýän şemal oňsmygyny, hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 16-20 gradusy, 24 gradusy maýyl, gündüzleri 27-30 gradus maýyl, 37 gradusy ysy bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda atkem bulutly, hepdeniň başyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, Demiraz Kunatardan tili sekundda 7-10-dan 9-12 metr ýetýän şemal oňsmygyny, hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 21-23 gradusy, 25 gradusy maýyl, gündüzleri 31-33 gradus maýyl, 37 gradusy ysy bolmagyna garaşylýar. Mähriman ýylaşlar, yurdumyzda awgust aýynyň 17-sinde magnit gaýdysasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Hormatly ýylaşlar, siz geljek hepdeniň dowamyna bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolmaňyz. Ünsürdiňňiz üçin sag bolun. Edidi vatandaşlara şoňlary howanyň düzümini tozun bölejikleriniň möçüriniň kadadan 20 götürüm artmak bilen baglanşykly häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňsuz täsirleriniň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mähriman ýylaşlar, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenlik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriman adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ähli fabatlarda ösüşleri wetlenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň berkidi bar. Çünki bizim ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.